السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم Beýik Päk Allah Tebaraka we Teala taat we ibadatlaryňyzy, duaýy haýyrlaryňyzy, salyh amallaryňyzy Allah Taalaň rezaýaty diýip-de Daşdan ýakyndan bi owadan mübarek jelise şirket etmegiňiz haýyr dogaga we ylym mejlisi diýip şirket etmek elbetde Allah Tagaladan ulakan lutf Allah Tagaladan bir nemet fazlu enaýatdyr Hudaý Tagala hemmäňizden kabul edipde dinu dünýäňizi abat etsin inşaallah Hudaý Tagala Ýurdumyzda, Watanymyzda emniýetlik, parahatçylyk, abadanlyk ýörüp, ittihat bolup, agzybirlikde, içerilerde mähebbet, süýjülik, bereket ýörüp dursun inşallah. Bu gijede Geçen hepdäň yzy Taif şäheriniň adamlarynyň gürrüňi we bu gijede köplerçe mesele bar Fykh Hanafydan Taifiň adamlary pygambarymyzdan sorag edenseňler gusl meselesi şoň içinde kärräk meselelerini kän adamlaň zehninde bar soraglar ini haram gezmek ýa gezmesizlik we gusluň bir tertibatlaryndan, meselelerinden, ki kän adamyň zehini, pikri harap, nähillikam diýip we şo soragy sorap-da bilenak ýa soranak, hulasa bir form edip beren soraglaryň jogabyny Pygambarymyzyň mübärek özüniň ýaşaýşyndan we Fykh Hanafyň jogabyny hyzmatyňyza ýetireris inşaallah. Oham geçen hepdede geçipdi, Taif adamlary Iň ýaşajyklary näme boldy? Musulman boldy. Hezreti Osman adyna. Ol ýaşajyk oglan basym musulman bolupdyr. Emme Taifiň ýaşulraklary näme diýipdir? Zyna halal diýýäňmi? Riba halal diýjekkämi? Arak halal diýjekkämi? Biz musulman bolaýyl diýipdirler. Ýöne jihada gitjek däl, namaz okyjak däl, zekat berjek däl. Işijire gürrüňler tapypdyrlar. We ahyrky gürrüňde şidiki Pygambarymyz aýtdy, Bolýa zekat bermeseňizde, jihada gitmeseňizde, emma namaz okymaly bolarsyňyz diýipdi. Oham Pygambarymyz sahabalaryna aýdypdyr, Musulman bolup namaz okybersele, özleri jihada-da gider, zekat-da berer ýörer özleri diýipdir. Şo taýda gürrüň tamam bolupdy geçen hepde. Emma bu günki gün göreýliň Taifiň näme gürrüňleri bar we şu gün şo Taifiň gürrüňleri we üstüniň meseleleri bilen kamylläp indiki hepde Pygambarymyzyň altmyşlanjy ýaşynyň ahyrky wagtlarynda näme ýagdaýlar bolanlary indiki hepde inşallah hyzmatyňyza ýeter. Göreýli Taif adamlaň gürrüňinden. Felemma kamula sulh kellemun nebiyye sallallahu aleyhi we sellem yed'u rabbe thalatha sinina. Sulh tamam bolupdyr, musulman bolmaly bolupdyrlar we bolupdyrlar. Ýazyşypdyrlar. Aham, bular ýene gürrüň tapypdyr bir ýaşululary. Ýaşajyk oglanlar musulman boldy, kary bolup gitdi. Ýaşuly kollar diýipdir. Şo şäherimizdäki but ulukan bir çokunýanlary Lät diýýärler adyna. Şo boty diýipdir, üç ýylläp biz ýykman goýjak diýipdirler. Musulman bolanlaryndan soňram şu gürrüňi tapypdyrlar. Pygamberimiz aýdypdyr, bolmaz ol aýdýanyňyz diýipdir. Hiý, iman, musulmançylyk, namaz, Kuran ýörüp ulukan bir but näme işlemeli diýipdir. Onda olar aýdypdyr, Seneteyni, iki ýylläp degmesek nähilli, iki ýylläp şu bot dursun ýykjak däl diýipdir. Ýo bolmaz diýipdir. Olar aýdypdyr, onda bir ýyl näme diýipdir. Ýo bolmaz diýipdir pygamberimiz. Olar aýdypdyr, onda bir aýlap degmäýli goý dursun şo diýipdir. Şu obaň adamsynyň kefinden çekinip, aňyrdan gelip boty ýykdyňyz, näme etdiňiz diýerlemika diýip, Ýa janlaryndan, ýa öz bir zatlardan hesap çeken bolup, olar şeý diýipdir. Ýok diýipdir Pygamberimiz. Iman Yslamyýetde buty aýyrmaly bolar diýipdir. Oňam Pygamberimiz emr edipdir, şu butuň we emerahum bi en yuj'ala mesjidu Taif haýsu kana tagyýatu. Taife mesjit salmalylar. Mesjit dogry şu butuň jaýyndan salyň diýipdir Pygamberimiz. Aleýhissalatu wessalam. Om obaň adamsy aýdypdyr, onda sen diýipdir, bir zat et, biz ýykmaýyl şony diýipdir. Beýle bir jet milletmişdika Taif adamsy. Biz ýykjak däl diýipdir, adam iber, özüň ýykdyr aga diýipdir. Pygamberimiz aýdypdyr, Naam, ene eb'asu men ýehdimuha we ýeksirul asnama. Bolýar diýipdir, özüm ibererin diýipdir. Sahabalamy iberjegim bar diýipdir. Onda ýykarlar, beýleki butlary-da döwerler diýipdir. We sahabalaryna we Taif musulmanlaryna emr edipdir. Şu ozal but, ola ulakan örüp bejeripdirle, etegi-de altyn-kümüşden doly. Şoň buty döwmeli, aýyrmaly, etegindäki gyzyllary, altyn-kümüşleri çykarmaly we şony islama we musulmançylyga harç etmeli we şoň duran ýerinde mesjit ediň diýipdir. Eý mu'min musulman doganlar! Bir bäş dagyga dersini alyp, oňam yzyny alyp gideýli. Nägadar geň zat, Rasulullah aleýhissalatu wessalam musulmanlara berýän dersi, Buty ýykyň we daşaňragyndan mesjit salyň diýjekde hamana biz bolsak, şoň golaýynda da goýmaň diýjekde, ýok, şoň dogry duranja ýerini mesjit ediň diýipdir. Näme mana bar şuň içinde? Gaty mana kän içinde. Ýagny jaý gözin etmeli musulman adam. Hafaň ýerine gowyny goýmaly. Pygamberimiziň açyk bir aýdan mübärek sözi bar, Iza asa'ta fa ahsin. Ine şo manada şe. Atbi'i seýýi'ete el hasenete. Bir hapa iş bolsa, hapaň ýerine bir gowy zat goýmaly. Hamana bir nefere ozal sen ezýet beripsiň, indi näme etmeli şony? Indi gowulyk etmeli. Indi şoňa ýagşylyk etmeli. Ozal yzyndan mydam ýamanlapsyň, gybat, töhmet, bija hemmesi, ýeri-de bolsa ýamanlamana ejazy ýok-da. Indi şony ýuwjak bolsaň, meň eden işlem yştyba diýmeli bolýaň, ýa şoňa sen ýagşylygyňy ýetirmeli, ýa yzyndan bir gowulyklaryny agzamaly bolýaň. Farsyça jaýguzin, ýerine gowy zat goýmaly. Öýüňde hamana bir ýalňyşlyk bilen ulukan bir biderek tablo goýlupdyr. Bir guplen edip bir gyzyň ýa bir zadyň bir gelşiksiz janly zadyň äksi goýlupdyr dämi? Ýerine gowy äks, gowy surat goýmaly. Bir äks jansyz bir mesjit, bir Mekke Mukerreme, Medine Munawwere ýa bir tebiatiki jan ýok bolsun gül ýaly, bag ýaly zat goýmaly. Muň adyna jaýguzin diýýärler. Ýerine gowy zat goýmaly. Ahlagyňda-da şeýle, berhorduňda-da şeýle. Ozallar kän geçendir. Hatda heýwany uran bolsaň, şoň tobasy näme? Heýwana ýagşylyk etmek. Ine är-heleýiň arasynda, ogul-gyzyň arasynda, öz zindigiňde, öz ýüregiňe düşýän bir ulakan günälerde, eden günälerde hemmesi şony jaý-gözin etmeli. Ýüregiňe biderek zatlar düşýär, zikr etmeli. Allany zikr edip şoň ýerinde oturtmaly. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Şeýtdirip zikri Allaň adyny ýüregiňe aşyn tykmaly. Heý jaý gözin etmeli. Pygamberimiz ulukan bize ders beripdir-de. In sirran fesirrun we in alaniýeten fe alaniýetun. Keza fil jami' li ibn Rajab. Ozal açyk günä eden bolsaň. Indi açyk ýagşylyk etmeli. Il ortasynda günäleň barmyşdyk-da, indi il ortasynda gowy işler etmeli. Ogrynça günäň barmyşdyk, indi ogrynça gowulyk iş etmeli. Nägadar mana bar? Bes, eý jawan dost, eý hajy däde, öýümiz bilen, belki kiçijik çagalar bilen bile terbiýet bermeli zat, bir günä etsek, basym şoň ýüzünden bir sogap iş etmeli. Bir ýalňyşýaň-da, kim ýalňyşmajak pygamberlerden başga? Ýalňyşdyňmy? Narahat bolýaň-da, musulman adam, derrew bir gowy iş et. Subhanallah diý, Elhamdülillah diý, La ilaha illallah diý şo wagt. Gözüň ýalňyşsa, gulagyň ýalňyşsa, diliň ýalňyşsa, el-aýagyň ýalňyşdy dälmi? Derrew bir gowy iş et, şoň ýerine oturar. Tamam bolýar. Bu barada beter uzak gitmäýin. Jaýguzin et-de dur, utarsyň. Jaýguzin bolmansoň-da, kän adamlar kyrkdan meýläk jaýguzin ederin, kyrkdan meýläk sogapdan dolduraryn, elliden meýläk sogapdan dolduraryn diýip, öz wujutlaryny günäden dolduryp, perişdelik sypatlary aýrylyp, ynsanyň iki ýagdaýy bar-da, Ynsanyň iki ýagdaýy bar. Iýýä, içýä, gahary bar, bula gaplaňda-da bar, bäbirde-de bar, sygyrda-da bar, eşekde-de bar. Bis ýagdaýlara. Suw diýip, iým diýip, iýmit diýip hemmesi. Et iýse-de, miwe iýse-de, ot iýse-de hemmesi heýwanlarda bar zatçy. Emme oturyşyňyzy gözläň, edebi, şejere zat heýwanlarda barmy? Hiç ýok, pereşdede bar ýöne. Ynsanyň bir gapdaly perişdedir, bir gapdaly heýwandyr. Bu bir görnüp duran zat. Şehwetden, ukudan, ýatyp turmadan, iýmeden, içmeden heýwanda-da bar, adamda-da bar. Emma heý, ynsandaky terbiýet, ynsandaky arassalyk, ynsandaky edep heýwanda ýok. Emma ynsan eger günä ediberse, ýerine sogap goýmasa, günä ediberse, ýerine sogap goýmasa, günä ediberse, ýerine sogap goýmasa, muň heýwanlyk tarapy güýçlenýär we perişdelik tarapy sönýär. Aham näme bolýa? Bir adam iý bolýa, ne heleýine rähmi bar, ne oglan uşagyna rähmi bar. Muň ýanynda rähm manasy ýok. Muň ýanynda zindigi manasy ýok. Muň ýanynda birje zadyň manasy bar. O-da näme? Men iýmeli, men içmeli, men gülmeli diýýä. Gözläp görüň halkyň içinde. Gözläp görüň il-günüň içini. Namaz näme, Kuran näme, ahun molla näme diýen adam hiç wujudynda rähm ýokdur. Öz oglan-uşagyna heleýine rähm ýokdur. Şaýat sen daşyndan bilmeýän bolsaňa, şo oglan-uşagy iýni ezip-eze-de şol adamdan. Medresede guşyň başynda oturaňda bir gyz oglanlar ýa gelinler ýa birniçe adamlar zeň urup, men atam elli-altmyş ýaşynda, Öýümize geljek bolsa, enem diýip, aýal doganlam diýip, gelinle diýip, erkek doganlam, hemmämiz inimiz ezip-eze daş dädemiz geljek bolsa diýip aglaşyp otyrlar. Şol adamda il-günüň içinde men diýip beren adam-ha. Men bilýän diýip beren adam. Dädemiz öýe geljek bolsa inimiz ezip-eze-da biziň diýýär. Öýde titreşip dusýa, hemmämiziň janymyz ýok diýýär. Näme diýip? Pahyr olakan adam bolupdyr. Häzir güne çenli perişdelik tarapyny galdyrmandyr. Oňam fakat heýwany tarapy gawy bolupdyr. Bir öýe bir gaplaň, bir bäbir geljek ýanak bolýar-da. Eý, musulmanlar! Allah Taala şonuň üçin bize buýrupdyr, sogap işlerde edip durmaly, tä perişdelik nuraniýeti ynsanyň bolup dursun. Bir Hudaý diýen adam, iman diýen adam, Allaň razyçylygyny isleýän adam şo jüre birähim bolarmy? Bolmaz. Bolmaz hiç wagtda. Eger Allah diýýäni çyny bilen bolsa bolmaz. Hakykat insandyr. Kim ýaly? Serdar-y alem, gözümiziň nury, başymyzyň täji, rahmetul lil alemin Muhammed Mustafa ýanak aleyhissalatu vesselam. Insaniýetde tek bolan insan. Ine men üstünde kän durmaýyn. Pygamberimiz aýdypdyr, günah etdiňmi, derrew sogap et diýipdir. Heýwanlyk tarap agralmar ýanak. Ynsanyň heýwanlyk tarapy agralmaz ýanak. Ynsanyýeti fereşteligi durar ýanak. We dünýesi we ahyraty abat bolar ýaly. Gadryn bilip aýdylyp beren gürrüňleň dünýe ahyratyňa derman gürrüňlerdir. Göreýli, Taif adamyň yzy näme bolýar? Ine Pygamberimiz aýdypdyr, Şol butuň dogry ýerini mesjid ediň Taifiň diýipdir. Sallallahu aleýhi we sellem. Feteallemu feraidal islami we şerai'ahu. Bular musulman bolup, Kur'an-ı Kerim we iman we islamiyet öwrenipdirler. Hatta innahum samu ma baqiya aleyhim min şehri Ramazanil mubarak. Bular bir birnäçe gün Remezan aýymyş, arada-da tutupdyrlar pygamberimiziň ýanynda. Araza-da tutupdyrlar we bir waky'a bolupdyr. Ve kana Bilal radiyallahu anh ye'tihim bi fitrihim feyekulun ma hâzâ min Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem illa istibarun lana. Bi ştaý bir olakan mesele ki üstünde bir bäş-on naga durmaly bolýas. Hezreti Bilal bilen agzaçarlaryny getirýänmişdik. Agzyny açarlar ýaly myhman na bila. Oham bula Hezreti Bilal azançy da indi özi. Agza gün ýaşam boýuna agzaçarlyk getirip bulara berýänmiş. Oham bular da muny iýmeýänmişler, içmeýänmişjikler. Eý Bilal, pygambarymyz bizi ymtyhan etýän bolmaly. Häzir günüň gyzyly ba, şamak ba ki häzir diýänmiş. Ýagny gün ýaşypdyr. Emma häzir gyzaryp dur, şamak ba. Oňam hezreti Bilal aýdypdyr, Wiý diýipdir, men-ä şu mahal Resulullaň agzyny açyp gelýän diýipdir. Iýer ýaly, içer ýaly hurmasyny ýa suwuny berdim, Resulullah agzyny açdy, oňam size gaşyn men agzaçarlyk getirýän diýipdir. Fekânel wefdu ýahfazûne hâzâ an Resûlillah sallallahu aleýhi we sellem min ta'jilil fitri. Gün ýaşam boýuna gorse hurşit, Günüň muşa tegelekligi bar, şo görünmän gabat bolup tamam bolandan soňram häzir-de aşak gyzartdy diýmeli däl, basym agzyňy açmak sünnetdir pygambarymyzdan. Agşam namazdan soňrama goýmaly däl, men bireme pygambarymyzdan okaýaýyn gürrüň kämil bolsun. Kâne Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yuftiru qabla en yusalliye ala rutabat fe in lem tekun fe temerat fe in lem yekun hasa hasawatin min ma ravahu Tirmizi vel Beyhaki. Hezreti Enes aýtýar, on ýyl pygambarymyza hyzmat eden han ogul Hezreti Enes. Ýetim oglanmyş, sekiz ýaşynda enesi pygambarymyzyň ygtyýarynda goýýar, Ýa Resulalla, malym-mülküm-ä ýok, saňa berer ýanak, bir ýekeje ýetim oglan bar elimde, saňa berýän, saňa hyzmat etsin. On ýyl hyzmat etýär Hezreti Enes. Şol aýdýar, Men mydam görýärdim, pygambarymyz agşam namaz okymaka, Üç hurma, hurma ýok bolsa bir içerim suw bilen agzyny açardy, o hem agşam okaýardy diýdi. Köplerçe gyşyň günlerinde hurma bile, tomsuň günlerinde suw bile agzyny açýanmyş. Yuhibbu en yuftara ala salasi tamarat aw bi şey'in lem tusibhu an-nar. Rawahu Abu Ya'li. Ýa hurma, ýa suw, ýa bir ot degmedik zat. Çal ýaly, ot degmedik zat, nahar bolmadyk diýdik-de. Bişirilen zat bolmaly däl. Miwe bolsa, miwaň suwy bolsa, hulasa şu zatlar bilen agzyny açmany gowy görerdi. Haçan? Agşam namazdan öňünçä. An Ibnil Musayyib, Ketebe Umarul Faruk radiyallahu anh ila umara'il amsar. Alla tekunu minel musawwifine bi fitrikum we lel muntazirine bi salatikum iştibahan iştibakan nujum Ahrajahu Abdurrazzak. Hezreti Omar öz zamanynda tamam emirlere, hakimlere name ýazypdyr. Şäheriňizde öz etegiňizdäki adamlara buýruň diýipdir. Agşam namazdan soňra agzymyzy açarys diýip gözleşmesinler adamlar diýipdir. Agşam namazdan öwünçä agzyny açsynlar diýipdir. Ýöne agzym açjak diýip-de, agşamy-da, hal ýyldyzlar patraklaşýar her ýerden, oňa-da goýmasynlar diýipdir. Tekrar edeýin, agzyny açanlarynda agşamdan öňçä açsynlar diýipdir. Ýöne agzyny açyp-da agşamlaryny, ol her ýerlerden ýyldyzlar görünýär, ýagny gün ýaşandan 20 dagyga geçýär, oňa-da goýmasynlar diýipdir. Agşamy beter gijä goýmasynlar, ýöne agzyny açsynlar. Işdä agzym açar, işdi agzym açar, öýe baryp açar, aý iým garyp açar, günde ýaşypdyr. Namazdan soň açar, näme açaryn diýmek pygamberiň ahlagynda ýok zatdyr. Oňa mertlikmika diýip, ony uzaklaşdyrdym men ýasyň döwreginde agzym açanyň menen sogaby kän bolarmyka diýämaň sünnet hepberiligi bolar. Ahyrky mübärek habary hyzmatyňyza ýetireýin bu barada. An Abi Raja Kuntu eşhedü Ibn Abbas indel fitr indel iftar feyada'u ta'amahu thumma yeb'asu murtakiban yerkubu şems fe iza kale kad vecebet kale kulu Bir toparly aýdýar, Remezan aýynda Hamana azançy gygyrýar-da önçäk agzaçar boldy diýip. Şu agzaçar boldy diýip gygyrmak şerigatda ýokmuka diýýär bir topar adamlar. Şi ýalňyş zat. Hatda bir toparlar bidgat diýip aýdýar, bidgat däl, sünnetde bar zat. Hezreti Ibn Apbas agzyny açjak bolanda naharyny ýa iýjek hurmasyny ýa suwuny öňünde goýýanmyş. O hem bir adamy iberýärmiş, bar tamyň üstüne çyk diýýärmiş. Hal ýokaryk çyk diýýärmiş. Günüň ýaşanlygyny kämil göreňde bize habar ber. Agzaçar boldy diýip bize habar ber, biz-de agzymyzy açjak diýýärmiş. Ine şerigatda bar zat, sünnetiň içinde bar zat, pygambaryň eden işinde. Ýa ýaňy hezreti Bilal özi azançymyşdyk. Eline hurma alyp ýa suw alyp aýlaýanmyş. Azança habar bermeli bolardy, agzaçar boldy, ine agzyňy aç, agzaçar boldy, ine agzyňy aç diýip. Bes agzaçar boldy diýip mesjitlerden aýtmak sogap zat, gowy zat, dinimizde bar zat, Resulullahyň sünnetiniň içinde. Bidgat-da däl, günäkärçilik-de däl, belki ulakan gowy iş, millete gowy zat ýadyna salmak. Tä agşamdan soňrama galmaz ýaly we agzaçýan adam-da bir hurma ýa suw bilen agzyny açmaly, nahara bir zada kän güýmenip, Mesjitden galmaly däl, ýa namazyň içinde agzyny çeýneşip durmaly däl, o belli mesele, o gürrüňlere men girjek däl. Hulasa Taif adamlary Pygambarymyz gün ýaşan boýuna häzir şu tarap gyzaryp duka aşak tarap agşam namazdan öwünçä agzyny açardy diýe. Emme ahyrky soraglaryna geleýli we şoň içinde Resulullaň mübarek ýagdaýlary we fiqh Hanefiň gürrüňlerini hyzmatyňyza ýetireýli. O-da gusl meselesi. Bismillah. An Jabir ibn Abdillah Enne wefde Sakif se'elun Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem fekalu İnne arzana arzun baride fekeyfe bil gusl Fekale sallallahu aleyhi ve sellem Emma ene feufrigu ala re'si selasen Rawahu Muslim Taifyň adamlary sorapdyrlar. Biziň ýurdumyz beter sowuk ýer diýipdirler. Gusl näme diýýäň bize diýipdirler. Şaýat rugsat istejek bolan bolsunlar. Biziň ýurdumyz sowuk howasy, biz gusly näme diýeli, gusl wäjip bolanda, dinimiz haram bolanda, biz näme diýeli diýipdirler. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Emma ana fe ufrigu ala ra'si selasen. Men gusl edemde, kellämden üç gezek suw guýýan-da men diýipdir. Ýagny sizde ýaltanmaň, sowuk gyzgyn diýmäň, şäheriň içinde ugruny tapdaň gusluňyzy ediň diýdigi. Eý mu'min musulman doganlar! Ynsan, ynsanyň istinjasy bar, istinjasy. Ohm dehret kylmaly bolýa, arassalanýa. Bu barada islamda uzak-uzak owadan gürrüňleri bar, eşdensiňiz we bilýänsiňiz. Ynsanyň bedeninden çykýan hafalar we ynsanyň bedeninden derhakykat dertler çykdygy bolýa. Emma ynsanyň bedeninden ýene bir dertler çykýar, burnuň suwy ýanak, hafalyklar kelläňden çykýar, onda ynsan äpberýär daşaryk. Emma ynsanyň bir bedeninden ýene bir çykýan zat bar, ony ilmi pizişkide aýdýarlar bolmaly, ynsan ini haram bolanda, ynsana gusul wäjip bolanda, Ynsanyň bedeni näpäk bolup, şerigatda bir gusul wäjip bolýar. Şonda tamam bedeninden bir säm, bir ýuwup aýyrmaly zat tamam bedeniňden çykýan bolmaly. Gör, ylmy jedidiň aýdýan gürrüňi şi. Göreýliň Resulullah aleýhissalatu wessalam, Serdary alem, Rahmetul lil alemin nagadar owadan aýdýar. Dünýäni aňňyldyp goýýa. Eý, musulmanlar! 1400 ýyl mundan ozal aýdylan kepa. Ynsan eşekden eter etekde ýaşaýan wagtynda-ha. Gör pygambarymyz iki kep owadan aýdyşyny gözle. Kale sallallahu aleýhi we sellem Tahta kulli şa'ratin janabah febullu şa'ra we enqul beşerete. Ahrajahu Abdurrazzak. Eý, musulmanlar! diýipdir. Her gylyň düýbünde bir jenabet bardyr diýipdir. Her gylyň düýbünde bir ini haramlyk bardyr diýipdir. Her gylyň düýbünde. Fabullu şara. Gusul wajib bolanda endamyňyzda tüý bolsa hetmen ölläň diýipdir. We enqul beşerate endamyňda deri bar. Tamam üstünde arassala diýipdir. Ýuw diýdigi-de. Nägadar geň edip aýdyşy tamam boldy pygamberiň aýdan sözi. Tahta kulli şaratin janabatun. Janabat diýdigi arap dilinde her gylyň düýbünde bir zyňylan bir zat bardyr diýdigi asyl manasy ha. Janpden gelýär janabat. Hem hanawady janb. Bir zyňylan, bir kenarda duran bir zat bardyr diýdigi hakyky lugaty manasy. Pygamberimiz aýdypdyr, Tahta kulli şa'ratin janabatun. Her gylyň düýbünde bir zyňylan bir zat bardyr. Ony bir ilmi jedid keşf edip otyr. Adama gusul wäjip bolanda bedeniň bir zat zyňýar daşaryk gylyň düýbüne. Resulullahyň aýdan sözi şi. Tahta kulli şa'ratin janaba. Her gylyň düýbünde bir zyňylan bir zat bardyr diýipdir. Şony aýyryň, endamyňyzda gyl bolsa, tüý bolsa öl degiriň we bedeniňiziň ýüzünde hemme bedeniňizden suw geçiriň, akydyň diýipdir. Ine Resulullahyň aýdan sözi şu. Pygamberimiz İslamiyetde, arassalykda, ýagny bir adam gusul wäjip bolsa, ini haram bolsa we suwa düşüp gusl edip şony aýyrmasa, gat'an bir dertlere duçar bolýar-da. Musulman adam arassadyr hemme kişi bilýändir. Gusul wäjip bolup ini haram bolup gezende elini agzyny ýuwany bilen, agzyny meswak urany bilen, ýüzüni owadanlap ýuwany bilen, egin başyna atyr urup, utuw urup owadanja ah-uh edip ýörüp gideni bilen öz bedeni agyrdyr. Özi narahatdyr wujudy. Şol insafy wujudynda däha öz bedeniň özi agralýar dert bar bedeninde. Şony ýuwup aýyrmasaň aýrylmýar. Hemme musulman adam, belki bitin insan bilýändir muny. Şol bir ýuwup aýyrmasaň bedeniňden halas bolýan nädir? Adamy bimaza etýändir. Resulullaň we İslamiyetde 1400 ýyl mundan ozal Serdar Alem owadan aýdan kefila. Emme gel guslyň içine. Eý jemaatlar! Gusl etmelini kim aýtdy bize? Kurany Kerim we Resulullah aýtdy. O guslyň tertibini Resulullahdan öwrenmeli-de. Näme diýip ýuwun-ýuwun bolmaly? A sen aýtjak, kän adamlar ýuwun-ýuwun-da däda, emma beter kän adamlar guslda israf edýärler. Israfyň hökmi näme? Israfyň hökmi haram. Gözüň ýaşy ýanyk, içmeli suwy juba gaşyn döküp goýbermeli. Näme diýip beýtmeli? O pygamberimiz bedeniňde hapa bar diýipdir. Seni aýyrar. Aýyrmasyny-da pygambarymyzdan öwrenmeli-la. O pygambarymyz näme etýärmişdik göreýliň. Kana sallallahu aleýhi we sellem ya'huzu salasa akuffin feyufiduha ala ra'sih rawahul Buhari. Qala al-Hafiz fi Fath al-Bari wal murad annahu sallallahu aleýhi we sellem ya'huzu fi kulli marratin kaffayn. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gusl edende bir legen suw, bir gap suw kenarrakda goýýanmyş we şondan mübärek iki eli bilen, ine goşawuç, iki eli bilen suw alyp, mübärek kellesine guýýanmyş bir gezek, ýene bir gezek alyp kellesine guýýanmyş iki gezek, ýene bir gezek kellesine alyp guýýanmyş we her gezek guýanda-da gowja edip kellesine we döwregine çekýänmiş. Üç gezek kellesine guýup, mübärek kellesine, howlukman jaýlylyk bilen, o hem üç gezek sag, o hem üç gezek sol, soňram çyň bilen tamam inşallah işde tertibini aýdaryn. Ine üç gezek kellesine guýardy diýe, indi kelläňki tamam boldy. Ýagny sen pak bolduň. Ýagny belli bolýar şu bedeniň üstündäki zat bir gezek suw degse-de aýrylýan bolmaly. Bir gezek degse-de aýrylýar, seň iniň päk boldy. Emme üç gezek suw akytsaň, pygambarymyzyň sünnetini-de bitirdigiň bolýar. Indi näme diýip ýene akytmaly? Indi näme diýip ýene guýmaly? Indi näme diýip heý duşdan döküp durmaly? Üstünden guýup durandan duşdan heý döküp durmaly? Ony bilmänşik bolmaly. Pygamberimiz aýdypdyr, Akar suwdan, ýapdan dährek kylsaňyz-da, edil kündükden, gapdan dährek kylýan ýaly israf etmäň diýipdir. Şeýle bize terbiýet berýän nygmat gadyryny bilmeden çürim. Ine, israf etmeli däl, tertibini pygamberimiz, ýo bedeniň bir hapa bolan bolsa, bedeniň deriň ysy bolýan bolsa, ol arassalykdan çürim özbaşyna sampu şam, sabyn şampu özbaşyna görüň. Onda-da sen arassalaňda ezafa suw döküp goýmaly däl. Niçe raýat etmeli? Hulasy öz görüp duň gözüň ýaşyndan arassa suw, içmeli suw, gaýnadypjyk naharyňa guýubermeli suwy ol juba gaşyn, guýa gaşyn iberip durmak gowy zat däldir. Pygamberimiz ine üç gezek kellesine guýýarmyş. Emma gusluň tertibi gysgarak geçireýli kän adamla ozal-da aýdyldy ýöne soraglar mydam bolýa. Bismillahirrahmanirrahim aýtmak ine haram adam muşkili ýok. Bismillah aýdyp bilýä. Hammama girmäkä bismillah aýdymaly. Kän adamlar aýdýa gusuldan önçä Reti hammamyň içinde gylyp bolarmy? Daşynda gylmak gowy zat, içinde gylanyň bilen haram iş etdiň, günä iş etdiň diýip bolmaz. Käde gyşyň gününe gyn bolýa, girip çykyp durmak diýip aýdýarlar. Oham, Bismillah aýdyp bilmeýäň da onda hammama girmäkäň aýtmaly. Bir wagt girmäkäň aýtmadyk bolsaň, içerik giripsiň, daşaryk girip çykmaň gyn, ýa myhmanyda, ýa her zat bolsun, içinde aýtmaly, içiňden aýtmaly. Hammamyň içinde diliňe getirmeli däl. Ýa eginbaşdan çykarygly wagtyň diliňe getirmeli däl. Ony ýüregiňden aýtmaly bolýar. Oňam deslap bedeniňde nejasat degen bolsa aýyrmaly. Ondan soň dähret kylmaly. Şu dähret, şu äsl dähret-ha. Şu dähret kylýaňda üstünden gusl etjek, şuň bilen namaz okybermeli. Özbaşyna namazdan çürim dähret kylmalymyka diýmeli däl. Ine bedeniňden nejasaty aýyrdyň, dähret kylýaň, aýagyň näme? Şu mahalky hammamla bar. Legeniň içinde suw atsaňak heý akyp barýa. Aýagyňy şomuga ýuwsaň-da bolar, soňra ýuwsaň-da bolar. Kän ulamalar aýdýa soňra ýuwmak gowudyr. Näme sen suwa düşeňde ýene aýagyňa gaşyn akjak-da hapala. Behärhal, bedeniňdäki nejasaty aýyrdyň, dähret kylýaň. Aýagyňy ýuwmany. Ondan soň kelläňe üç gezek. Duş akyp du. Onda-da üç raýat et, goý sünnetiň bitsin. Ýogsa zol eteginde durarsyň, heý aýrylmady, sünnet bitmedimika diýip. Üç gezek etegine girip çykyp, sagyňa-da üç, soluňa-da üç. Ine külli bedeniň. Ahyrynda-da bir topar ulamalar aýdýa we bir topar ulamalar-da aýdýa, pygambarymyz aýdýa diýip. O-da näme? Gusl etip bolaňda aýagyňy sowuk suwa ýuwsaň, ulakan dertlere dermandyr diýip aýdýa. Ine, gusluň gysgajyk tertibi, hetmen zehiniňizde soraglar bardyr, medreseden soň hem ulamalardan soraberersiňiz. Men häzir yzynda aýdyljak bir meseleler bar. Ine bir sadaja tertibi boldy. Emma ulakan bir mesele gusly gijä goýmak näme? Gusul wajyp bolupdyr. Hala bir ýerde myhman ýa myhman däl. Agşam ertir çenli wagty barmy? Ta'hiri gusl, gusly gijä goýmak. Gijä goýsa-da musulman adam narahat-da. Ýa gije ini haram ýatypdyr, gusuldan önçäk suwsaýa, suw içmeli bolýa. Ýa bir gazadan, ýa bir Bismillah diýjek, Elhamdülillah diýjek, ýa zenana ogluny emdirjek, göreýliň näme meseleler bar. An Ibni Umar razyýallahu anhuma. Dört däne pygambaryň hadysyny okyp bereýin, yhlas bilen gulak asyň, howsele bilen gulak asyň, men-de howsele bilen okaýyn, şon beter bir mübarek gürrüňle. Hezreti Omaryň ogly pygambarymyzdan sorapdyr. Eýenamu ahaduna we huwe junub? Ýa Rasulallah, ini haram bolup ýatsak ejazamy bolarmy diýipdir. Kale sallallahu aleýhi we sellem, Naam, we ýetewaddau in şäe. Rawahu Ibn Huzeýme we Ibn Habban. Pygamberimiz aýtdyr, işgal ýok diýipdir. Ini haram ýatanyň bilen günäkär bolmaýaň diýipdir. Şodur şuňa ýatybermeli diýipdir. Ýöne dähret kylsa gowy zat diýipdir. Ýagny bir adama gusul wajyp. Ýatjak bolýa, elini ýuw, synja gitýä, eli ýüzüni ýuwýa, agzy burnuny çakyýa, dähret kylýa-da. Edil namaz okyjak ýaly. Şon dähret gusluň ýarsydyr diýipdir. Dähret kylyp ýatsaň beter gowy bolar diýipdir. Iniň oň bilen päk bolmaýar. Ýöne pygambarymyzyň özi käde gusul wäjip bolanda dähret kylyp ýatýanmyş. Ine bir gürrüň. Ikilenji. Suilet Aişe razyýallahu anha, Akana sallallahu aleýhi we sellem ýagtasil qabla en ýanama am ýanamu qabla en ýagtasil? Enemiz Hezreti Aişeden sorapdyrlar. Pygambarymyzyň özi näme etýärdi diýipdirler. Gusul wäjip bolanda, Serdar-y alem, rahmetül lil alemin, ýatyp, soňram ukusyny alandan soňram gusl ederdimi ýa äwwel gusl edip ýatardymy? Enemiz Hezreti Aişe jogap beripdir, Kullu zalike kad kana yef'al, rubama igtasal fename we rubama tawadda'a fename, El-hadis rawahu Muslim. Onda enemiz hezreti Aişe aýdypdyr, Pygambarymyz hemmesini ederdi diýipdir. Käde ýatardy, ukusyny alandan soňram gusl ederdi diýipdir. Käde gusl edip, o hem uka giderdi diýipdir. Ine Islamyýetde hut Resulullah aleýhissalatu wessalamyň özüniň edýän işinden. Yzyny göreýli. Ahyryndan netijesini-de hyzmatyňyza ýetirerin. Hezreti Omaryň ogly aýdýar, Bir adam ini haram bolsa we ýatjak bolsa, gasala farjahu we kaffeýh we mazmaza we stanşak we gasala wejhehu we ziraeýh, ahrajahu Tahawi. Hezreti Omaryň ogly aýdýar, Bir adam ini haram bolup, gusl etmäge-de ýaltanyp ýatjak bolsa, elini ýuwsa, agzy-burnuny çaýkasa, ýüzüni ýuwsa, elini-de tirsegi bile ýuwsa, aýagyny ýuwman ýatsa-da bolar diýipdir. Ine bir-de öňe, oňa görä ýene ýeňlidi hokmy. Ahunyň hökmi ýeňiltmäýli diýip, özümizden bir gürrüň aýtmaýly. Men pygambarymyzdan aýdyp otyryn-a bu gürrüňleri. Ýa siz baryp birini eşitdireňizde, näme ahun ony ýeňildipdir diýip, ahunyň elindemi ony ýeňilder ýaly? Ahun özüm aýdýan, galat ederin men özümden bir zat aýdaryn. Resulullahyň sözüni aýdyp otyryn. Tarap alym bolsa, ahun bolsa, şi zeft bolan zadyň gürrüňini özüne eşitdiriň. Ýok, ahun alym däl bolsa-da özüňizden aýdyň. Pygambarymyzyň ýagdaýlaryny. Ahyrynda-da netijesini aýdaryn. Näme ýeňiltipdir diýer ýaly, şerigatyň gürrüňi ahymda. Men Resulullahyň eden işlerinden aýdyp otyryn. Ine bu bir näme boldy? Öňkä görä ýeňilräk boldy. Aýagyňy ýuwmany, el-ýüzüňi ýuwup, agzy-burnuňy çaýkap ýatsaň-da boljak boldy. Emma ahyrkysy, An Aişe razyýallahu anha, rawahu ashabus sunan, Ähli sünnetiň tamam kitaplarynda bar. Göreýli näme? Enne Rasulallah sallallahu aleýhi we sellem kana ýanamu we huwe junub we la ýamassu ma'an. Enemiz hezreti Aýşa aýdýar, Käde pygamberimize gusl wäjip bolardy, elini agzy-burnuny çaýkaman, elini suw alman şo durşuna ýatýan wagty-da bolardy diýýär. Hiç eline suw alman, agzy-burnuny çaýkaman şo durşuna ýatýan wagty-da bolardy diýýär. Emma Abu Hanifäň bir şägirdi bar. Mezhep başymyz Abu Hanifäň şägirdi Imam Muhammet Şeýbani ol bir zat ýazypdyr. Äsär diýen kitabynda. La ba'se iza asaba ar-rajul ahlehu an yanama qabla an yaghtasil aw yatawadda wa huwa qawlu Abi Hanife. Bir adama gusl wajyp bolsa, gusl etmäni, dehret kylmany, şo durşuna ýatsa, günäkär diýip bolmaz diýipdir. Ustadym Abu Hanife şeý diýerdi diýipdir. Şeýle ýazypdyr. Näme pygambarymyzdan şu rowaýatlary görüp, bize şu hökümi geçiripdir. Bir adama gusl wäjip bolsa, gusl etmän, dehret kylman şo durşuna ýatsa, günäkär bolmaz diýipdir. Ustadym Ebu Hanife şeý diýerdi diýipdir. Pygambaryň şo sözlerinden çykaryp. Hop, biz näme netije almaly indi? Netijesi belli, dört ýol boldy. Iň bihterin ýoly gusl edip ýatmak. Ikilenjisi oňa görä ýeňilräk dehret kylyp ýatmak. Dini haram adam, gusul wäjip bolan adam dehret kylyp ýatýar. Ýok, üçülenji dehret kylýar, aýagyny ýuwmany ýöne. El-ýüzüni ýuwup, agzy-burnuny çaýkap, elini ýuwup ýatýar aýagyny ýuwmany. Dördülenjisi şo-da şuna ýatsa-da günäkär diýip bolmaýar. Şony Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň özi käde şeýtýänmiş. Ine, näme diýip şeýtýänmişdik, gowusy gusl etmekde bolsa, ummatyna dogrudygyny belli eder ýaly. Rahmatul lil alemin Muhammed Resulullah aleýhissalatu wesselam. Şeýle edeniň menen günäkär bolmaýaň diýdigi-de. Onda in haram adam tä bir namazyň wagtyna çeli ejaza boldy. Ýassydan soň ertir namaza çeli ejazasy bar. Namaz wagty geçýänçä, namaz wagty girýänçä ejaza bar ini haram ýatmaga. Hop, gije bir zat turýa, işjek bolýa-da. Iza arada an ýatam we huwe junub gasala kaffeýh we mazmaza fahu summa taým rawahu Darukutni we kale sahih. Pygamberimiziň özi şeý diýenmiş. Gusl etmäni ýatanda bir zat iýjek ýa içjek bolsa, mübärek iki elini ýuwardy, mübärek agzyny çaýkap iýerdi diýipdir. Sahyh hadys Pygamberimiz ine fykh Hanafide şu hadysdan çykaryp aýdýar, bir ini haram adam iýjek bolsa, içjek bolsa, elini ýuwup, agzyny çaýkap iýibermeli. Ondan üçin ulamalar aýdýar, bir zenany ogluny emdirip duran bolsa, çagasyny emdirip duran bolsa, emdirjek bolsa, ini haram bolsa, gowy zat gusl etmek. Ýok gusl etmäne ýa wagt ýok, ýa kyn, ýa ýaltanýar, göwsüni ýuwup emdiramaly diýip aýdýar. Indi bir sorag gelýär. Gürrüň kämil bolsun, ýene iki mowzug bar häzir. Inşallah bäş sany dagydan geçirmerin. Sorag da şi, onda näme pygambarymyzdan bir söz bar? La tedhulul melaiketu beýten fihi suratun we la kalbun we la junub Rawahu Abu Dawud we Nisai we Ibn Habban. Ulakan sorag. Onda näme biz ahunlardan eşitýäs, pygambarymyz aýdypdyr. Bir öýde janly zadyň suraty bolsa, ýa bir öýde ýalandan it saklanýan bolsa, uzur sebepli, ýa bir öýde iýni haram bolsa, o öýe perişde girmez diýip aýdýar. Ertire çenli-de bir adam iýni haram ýatýan bolsa we pygambarymyzdan-da nakyl bolupdyr, bi nähili bolýar diýip sorag bolsa, oňa ulamalar jogap aýdypdyr. Hamalahul ulama ala men ýetehawanu bil gusl we ýettehizu terkehu adatan, la ala men ýuahhirul igtisara ila huzuris salah, keza kalahu Sýuti. Ulamalar aýdýar, Bi ini haram adamyň öýüne we ýanyna perişde gelmez diýdigi, bi gusul bilen işi ýok, özi bir ini haram gezip ýören adam diýdigi. Ol adam diýdigi däl ki, ertir namaz azan çekilende ýa çekilmäkä gusl etjekdirin diýip ýatan adam däl diýipdir. Muň ýanyna perişde gelýär diýipdir. Mundan perişdeler gaçanak diýipdir. Bu musulman adam ahym. Perişde gelmeýär diýdigi bir adamla bolýar. Gusul näme diýip gidip bärler. Öz adaty barnamasy şol. Höwes etse gusl edäýýär, höwes etmese ini haram gezip bär. Şol adamlar diýdigi pygambarymyzyň sözi. Ini haram adamyň ýanyna perişde gelmez diýdigi. Ol namazyň wagtyna çeli gijä goýsa, özi-de pahyr gözleşip du pikir harap, ol adamlar gijä goýany bilen günäkärçilik-de däl, perişde-de oň ýanyna gelmän durana. Ine açyk mesele boldy. Ahyrky meselesi, ozal geçen-de bolsa, ini haram adam mesjide girip bilmez. Ini haram adam Kuran okyp bilmeýär. Kurany Kerimi tutup bilmeýär. Zarur Kurany Kerim tutjak bolsa bir parça, bir ýalyk, bir zat bilen tutup, ýa kifiň içinde bolsa şony göterip beýräk-şeýräkde goýsa bolar. Bir adam dähreti ýok bolsa o Kuran okyp bilýär, ýöne Kurana el degirip bilmeýär. Ini haram bolsa okyp-da bilmeýär, el degirip-de bilmeýär. Ini haram adam gusl etmäkä Bismillah diýip biler, Alhamdulillah diýip başarar. Nahar iýjek bolýar, elini ýuwup dur, agzyny çaýkapdyr, Bismillahirrahmanirrahim diýip iýibermeli. Doga edip bilýär. Razitu billahi taala Rabben bir pygambermizden dogalar bar. Allahumma agfirli, Rabbena atina. Kuran okyp bilmeýär, doga edip bilýär. Ulamalar aýdýar, bir agzyny çaýkasa gowy bolar diýýär. Agzyny çaýkap doga okysa, zikr etse diýip. Ahyrky meselesi, ini haram adamyň bedeninden akýan derisi haram däldir. Bir towar adamla, hususan zenanala hamana gusul wäjip bolup derläpdir, şu endamy nejis boldumyka diýýär. Musulman adam ini haram-da bolsa akýan derisi haram däl ahym. Ini haram, gusul wäjip bolupdyr, emma derisi haram däl. Akýan deri o päk. Ine egin-başyny nejis degen ýerine ýuwamaly. Şo gusul wäjip bolan egin-başym diýip ony ýuwmak lazym däl. Aý ony ýuwasaň lazym-a däl, ýöne keýfine ýuwýan diýeniň menen sogaby-da ýok-da. Hapa bolmandan soňam näme diýip ýuwmaly nejis degmänden soňram. Ine bir döwür möhümräk gusluň meselelerinden boldy. Allah Taala iman, abruý, izzetden aýyrmasyn inşallah. Allah Taala dini dünýämizi abatlykdan aýyrmasyn. Emniýetlik, ittihat, parahatçylyk, içerde daşarda mähebbet, bereket ýörip dursun inşallah. Musafyrla, hyzmatda, gurbatda, muşkilli dogalla hemmelerini beýik Allah aňsat etsin inşallah. Bir Alham üç Kulhuwalla okyp, ötenleň ruhuny şad edip, il-gün Watanymyza doga edeýliň. Okyber. Abdurrahman ahun Akçeli Ilahi Amin. Hatmy Kur'an-ı Kerim, hatm tesbihler doga etmeli diýipdirler. Ilahi Amin. Haýyr işleri başlajak bolýas diýipdirler. Muşkilli dogalar bar. Ilahi Amin. Il-gün Watanymyza doga edewer. Ilahi Amin. Parahatçylyk, abadanlyk, emniýetlik, öýlerde bereket, iman abroýy ýörüp dursun jan Hudaý. Din ylmy ýörüp dursun jan Hudaý. Ilahi Amin. Ilahi Amin. Amin ya mujib. Amin ya qadir. Amin ya qadiyal haja. Amin ya muqtadir. Amin ya rafi'ad derajat. Amin ya ilahel alemin. Amin ya erhamer rahimin bi rahmetike ya erhamer. Maşallah. Barakallah. Ýoldaşlaryňyzy-da ýadyňyzdan çykarmaň.